Kuvonçleme test edýäňiz. Evet, tane bir kantaçı geçecek bolýar. Aha. Gaflatça, gafandady. Hip podal toyda görpödür. Rahimcan, hoş gördük. Avalam. Şunu ayt, näme beýle kıynaşdy? Kıynan, oturup bu hili kıynan yani alakma. Kıynan sizler hiç silahlaydı. Kıynalan yok mu? Permanın ölün yani kıynan yani alakma. Yok, bir de beğeniyaz. Aprel'la toylara beğenmeyin. Yetip pasatta. Ben, yani köp mü? Neydi lan toylar? Aprel näçe stoýuňşy gatnaşan? 5 toy. Hemmeden kurslaşlaňmy? Emmeden profesör. Keneme kurslaşyp oturýan. Ön toyma meňrak bolla. Ona kıytlaçy kutlap ber. Maksimal mı? Yılı kırıp gülüp aýtsak bolsa. Şadiýansy. Ma şadiýan bolsa nasıl? Awa. Yarancan, toýmada hoş gördük. Näli, kuk näme naharlanma gowmy? Altın ama gowy bilýän gowy dogry. Ay altın bolsa gowdurlar ha. Bu hili kafe aylan kemrap kym ýetkeşne ütgap edipdir ha. Sağ bolsun. Şo bolsunmy? Metabolizm güçlü. Ha şeýle. Preparat Öwrünüşmän näme? Bagıtly bolun. Resulcan giýjak alyp gelinler. Güzel kelek aýpaslayan şonlara. Şöyle aýpdaş näme ýaşaýarsın? Hayatır problem. 29. Şu wagt pikiriňçe, häzir restorana girdiň, sen taňarlar öýdýäňmi? Ay bir saada da tanırmı? Yo, diýjek bolam, kursoş bolýarmy, dost bolýarmy? Kursoş. Näçe wagt bolu howtarmy? Okuw toranma gizete bir 6 ýyl bolan. Ha, tir bolu. Gör, çyýjan görseler, dostumla ütgap edipdir diýerler o. Owa saça garip tırtakary öýür. İnsanla. Böyle modalar şeýle görünüşde bolsa. Artanjak, toýmada hoş gördük. Şunu aýt, kaçın kime daratdyň? Hayır, aytmadyk da. Aýtma diýdimi? Murt köpde näre sürýärmi? Yok. Näre sürýär, hop geçe. Kaçın aýyrýan aradan aýryp durýarmy? Hayır, hep Bugün aýyrmasyň öýdü. İki çöýde gaýrışja, näde bolan. Ýöne aýda melekine parykmagyryň, kimi darataryň aý? hayır, aytmadyk. Ay bolan. Taňly hip bolan aýdardym. Yoranjan, toýmada hoş gördük. Atdykylardan soranyp, näçe ýaşyňdy? 25. Ey, sereden ya diýmerdim. Biraz kulrak görünýär. Azajyk da eken. Ne okla ya? Ha, şeýlemi? Ay, owadan ha, daşlaýy bolan. Ne iň içinde kursaşyňa ýaşur sen-de. Ay amin. Şeýlemi? Uğraplar. Yes, niskret, näçe goşuşdyň toýda? Ben am liste üstan balan yetip koştum.